Hadysdan çykan musulman doganlar, üçünji peýda Lä ilähe illallahyň kelimetü't-tewhidiň manysy, manysynyň beýany, düşündirişi manysynyň nämedigi. Bu gaty möhüm. Lä ilähe illallah diýýän kän, manysyny dogry bilýän az. Öz jemgyýetimizi Türkmenistanymyzy mysal alsak, ýüzde ýüze ýakyny, ýüzde ýüze ýakyny näme diýip hasaplanýar, musulman diýip hasaplanýar. Emma özüne musulman diýip görenleriň içinde Lä ilähe illallahyň manysy däl, özüni bilmeýänler bar. Biz özümiz muňa sataşdyk, gördük, oturdy, oturyşdyk. 40 ýaşynda, 50 ýaşynda ýaş, ýaşlaram bar, ýaş ulularam bar. Lä ilähe illallah Muhammedur Resulullahy bilenok. Üç-dört çagasy bar. Ullakan adam, saç-sakaly agarypdyr. Lä ilähe illallah Muhammedur Resulullah bilenok. Türkmen diýip ýör. Biziň jemgyýetimizde özüne musulman diýip ýör. Nädip bileňok? Öwreden bolmady diýýär. Ene-ata öwretmedi. Töwerekde-de öwreden bolmady diýýär. Gynansagam, azam bolsa, buňňalak düýbünden Lä ilähe illallah Muhammedur Resulullah bilmeýän kişiler bar. Bu bir kyn ýagdaý, agyr ýagdaý, musybat. Bundan soň Lä ilähe illallah diýibem manysyny dogry bilmeýänler gaty kän. Halk köpçüligini bir gyra goýýas. Ylahyýet professory diýip gören adamyň Lä ilähe illallahy düşündir diýseň dogry düşündirip berenok. Ýalňyş düşündirýär. Bir ýaradyjydan başga ýaradyjy ýok diýýär Lä ilähe illallahyň asyl manysy. Bir ýaradyjydan başga ýaradyjyň ýoklugy Lä ilähe illallahyň manylaryndan bir many, rububiýet töwhidine girýär. We bir ýaradyjydan başga ýaradyjyň ýoklugyny hristianam kabul edýär, ýehudam kabul edýär. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň döwründäki Käbäň daşyny 360 sany butdan dolduran müşrik araplaram kabul edýär, älem-jahan ýaradan bir Alla diýýär, dolandyryp duran bir Alla diýýär, Kuranda bu hakynda ençeme aýat bar. Hä, asyl dawa onda buň üstünde däl eken, asyl dawa başga zat onda. Bir ýaradyjyny kabul edip oturan bolsa dawa näme onda, pygamber bilen bulaň dawasy näme? Diýmek näme eken? Bu la ilahe illallahyň manylaryndan bir many. Bir ýaradyjydan başga ýaradyjy ýok. Bu la ilahe illallahyň manylaryndan bir many. Asyl many näme? Hadysda gelýär. Ýa käbir düşündirýär, azan, wahdaty wujudçylar, La ilahe illallahyň manysy diýýär, bir barlykdan başga barlyk ýok diýýär. Bir barlyk bar, galan barlygam şoň näme, şondan öz barlygyny alýar diýip, batyl, ýalňyş bolan, düýbünden bir yslama ters bolan düşündiriş berýär. Başga bir haryjy, tekfirji ýalakga toparlar näme diýýär, La ilahe illallahyň asyl manysy bir höküm berujydan başga höküm berujy ýok diýýär. Hawa, bir höküm berýän Allah Tagaladan başga höküm berujy ýok. Bu-da La ilahe illallahyň manylaryndan bir many. Rububiýet töwhidine girýär. Asyl many näme? Asyl many musulman doganlar, ine şu hadysda gelýär we ähli sünnet alymlar hem şeýdip düşündirýärler. La ilahe illallahy kelimesi töwhid düşündirenlerinde. Hadysy başyrakdan alsak, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýdi Muaza? Inneke te'ti kawmen min ehlil kitab. Sen ähli kitapdan bolan halkyň ýanyna gidýäň. Felýekun awwal ma ted'uhum ileýhi şehadatu en la ilahe illallah we enni rasulallah. Birinji bilen olara dagwat etjek zadyň, birinji bilen olary çagyrjak zadyň diýdi Pygamberimiz näme bolsun diýdi? Bir Allahdan başga hak ilah ýokdur. We men Allaň resulydyryn diýýär. Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň Allaň resulydygy bolsun diýdi. Birinji bölümine üns bereli. La ilahe illallah kelimetut tewhid. La ilahe illallah. Bir Allahdan başga hak ilahyň ýoklugyna şaýatlyk etmek bolsun diýýär. Şu hadysyň başga rowaýatynda gelýär, Pygamberimiz diýýär, Ila en yuwahhidullaha taala. Allany birlemäge çagyr diýýär. Allany birlemäge çagyr diýýär. Başga bir rowaýatynda gelýär, Ibadatullahi azza we jel. Allah Tagalany Allah Tagalaga näme? Ybadat etmäge çagyr diýýär. Allah Tagala ybadat etmäge çagyr diýip aýdýar. Goşda aýdylan musulman doganlar näme beýan bolýar? Ähli sünnet alymlar hem şeýdip düşündirýärler. La ilahe illallah diýmekligiň dogry düşündirişi berk belläliň, gowy ýatlalyň şuny. La ilahe illallah diýmek asyl many näme? Bir Allah Tagaladan başga hak ilah ýok. Ýa-da bir Allah Tagaladan başga ybadata hakly ilah ýok diýmek. Ine şu görnüşde ähli sünnet alymlary şeýdip düşündirdiler we dogry düşündirişem şul. Şeýdip öwrenmeli we şeýdip ýetirmeli. Asyl many bir Allaha ybadatyň üstünde gidip otyr. Asyl ymmatlary bilen pygamberleriň arasyndaky duşmanlyk asyl dawa şuň üstünde. Ýogsam bir Allah Tagalanyň ýaradyjylygyny kabul edip otyrlar. Mekge müşrikleri Allah Tagala bizi ýaratmady diýenok. Ryzyk berýänem şol diýýär. Öldürip direldýänem şol diýýär. Bilip otyr, nädip bilmesin, Käbe bar, Käbäň daşynda ýaşap otyr olar. Käbäni Ybraýym pygamberiň, aleýhissalamyň gurandygyny bilip durlar. We özleriçe batyl ynançlary bar Allah Tagala babatynda, özleriçe haç edýärdiler, ümre edýär, ümre edýärdiler. Mekge müşrikleri Alla ynançlary bar, bir ýaradyjyny kabul edip otyr bular. Pygamberimiz bilen sallallahu aleýhi we sellem asyl dawaň näme? Dawa nämäň üstünde? Pygamberimizi kabul etmeýärler, pygamberligini kabul etmeýärler. Dawaň nämäň, dawa nämäň üstünde gidýär? Bir Allaha ybadatyň üstünde dawa gidýär. Biz nädip bunça ilählerimizi taşlap, bir Allaha ybadat edeli diýýärler. Dertleri şol. Mekge müşrikleriň. Bunça biziň ilähimiz bar, ata-babalarymyz şularyny Allah bilen öz arasynda araçy edinipdir. Bize-de bu ata-babamyzdan gelen Könelerden galan ýol diýýär, gadym ýol şul diýýär. Biz nädip seň gepiňe ynanyp bu bulary aýyraly diýýär, bir Allaha ybadat edeli diýýär. Olaram özlerine iläh edinipdirler. Lat, Menat, Uzza we şuňa meňzeş bir sürü butlary bardy, özlerine näme şular iläh edinipdirler. Allaha-da sygynýarlar, oň daşyndan Allah bilen öz arasynda bularam arajy edinýärdiler. Diýmek, asyl ma, asyl dawa nämäň üstünde, bir Allaha ybadatyň üstünde gidýär. We ýaňky okan aýatymyzda-da dersimiziň başynda Allah subhanahu we taala näme diýdi? Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut. Nahl surasy. Her bir kowma, her bir ymmata pygamber ugratdyk diýýär. Näme üçin? Bir Allaha ybadat ediň we tagutlardan, ýasama ilählerden, ynsanlaryň ilähleşdiren zatlaryndan gaçyň diýip diýýär. Şu buýruk bilen ugratdyk diýýär. Diýmek, asyl pygamberleriň dagwaty şul eken, bir Allaha şärik goşman ybadat etmeklik. We biziň ýaradylyşymyzyň hem asyl sebäbi şo bolup dur. Zäriýat surasynda näme diýdi Allah Taala? Wa ma halaktul jinne wal insa illa liýa'budun. Men jynlary we ynsanlary diňe maňa ýeke-täk maňa ybadat etsinler diýip ýaratdym diýýär Allah Taala. Asyl mesele ybadat bolup dur musulman doganlar. Bütin ybadatyňy, namazyňy, rozaňy, doga-dilegiňi, hajatyňy, gerek zadyňy şu doga-dilemek, doga-dileg etmeklik, eliňi açyp dilemeklik, çaga dilemeklik şuň özi ybadat. Şu-da Allatagaladan dilelmeli diňe. Alladan gaýrysyndan dilenmeýär. Günümizde ynsanlar şirke düşüp börler. Çagasy bolmasa mazardan mazara gidýär. Alladan gaýrysyndan, Allaň elinde bolan zat Alladan gaýrysyndan dilelmeýär. Çaga, bagt, kesele şypa, ýitgiňi tapmaklyk şular bir Allatagaladan dilenýär. Çünki şul herekediň özi eliňi açyp doga-dileg etmekligiň özi ybadat. Edil nähilek namaz ybadat bolsa şo-da şoň ýalakga ybadat. Gidip ölüden ondan-mundan dilenmeýär, bir Alladan dilenýär şu zatlar. Ine doganlar, Lä ilähe illallahyň asyl manysam şul bolup dur. Bir Allatagaladan başga hak iläh ýok ýa-da bir Allatagaladan başga Ybadata hakly iläh ýok. Lä diýmek näme diýmek? Ýok diýmek. Iläh, iläh. Iläh sözüň manysy näme? Ma'bud. Arapça ma'bud. Ma'bud diýmek näme? Ybadat edilýän zat. Ybadat edilýän zada ma'bud diýilýär. Ma'budam iläh. Ilah sözüň manysy arapça ma'bud diýmek, ma'bud diýmegem özüne ybadat edilýän zada ma'bud diýilýär. Diýýäs, kelimetü tewhidde, La ilaha, ilah ýok, illallah, Alladan gaýry. Indi, şeýle bir oturyp seretsek, ýasama ilahlar barmy? Kän. Kimsi buty özüne iläh edinipdir, ýagny ybadat edilýän zat, şoňa garşy ybadat edýär. Özüne şony näme ybadat edilýän ma'bud edip saýlapdyr. Ybadatyny şoňa garşy edýär, ýagny şoň üçin edýär. Şoňa ýüzlenip edýär, şoňa ýönelip edýär. Kimsi buty saýlap alypdyr, kimsi agajy, kimsi ölini, kimsi pygamberi, kimsi mazary we şuňa meňzeş. Diýmek, her kim näme özlerine şu zatlary iläh edinipdir. Sözlük taýdan şulara iläh diýilýärmi? Iläh. Ybadat edilýän zatmy? Ybadat edilýän zat. Ybadatyny şolara ýüzlenip edýär. Emma hak ilähmi ýa-da batyl ilähmi diýip sorasak, jogap näme? Batyl şulaň hemmesi. Çünki özleriniň ilähleşdiren zatlary, özleriniň hudaýlaşdyran zatlary. Emma hak iläh kim? Ýeke-täk Allatagala. Ähli älem-jahany, bütin barlygy ýokdan bar eden, mahlukaty ýokdan bar eden ýeke-täk Ýaradyjy bolan Allatagala, hak iläh hem şol Allatagala. Hak iläh şol. Emma Alladan galan zatlar, ynsanyň öz ilähleşdiren zatlarynyň hemmesi batyl. Ine biz şol kelimeti tewhidde musurman doganlar Hak sözüne hökman düşünmeli. La ilahe illallah iläh ýok. Hak iläh ýok. Allatagaladan başga hak iläh ýok. Hak iläh bir Allatagala, hakyky iläh bir Allatagala. Galan ilähler diýýär la ilaha. La ilahe ilah ýok. Ynsanlaň ýasan zatlary, özüçe ilah edinen zatlary hemmesi batyl, toslama, ýalan diýýäs, inkär edýäs şolary. Illallah, Alladan gaýry. Bir Allatagaladan başga hak ilah ýok. Ýa-da bir Allatagaladan başga ybadata hakly ilah ýok. Ýeke-täk ybadat edilýän, sygynylýan, darda galsaň kömek soralýan, hajatyň bolsa dilenilýän bir ilah bar, hak ilah, o-da Allatagala. Ine doganlar şuňa şu görnüşde düşüneliň, öwreneliň, ynsanlara şu görnüşde ýetireliň. La ilahe illallah kelimetü tawhidiň manysy Allatagalany ybadatda birlemek. Bir Allatagaladan başga hak ilah ýok diýmek. Bir Allatagaladan başga ybadata hakly ilah ýok diýmek. Bu-da näme musulman doganlar? Başaranymyzdan ine näme bu-da bunuň beýany. Bu-da näme hadysdan çykan musulman doganlar üçünji peýda.